Motor, hani tayinmim. Çıra. Yaxşı. O boş restoran. Ha? Uy, boş restoran. Operator davay. Yaxşı. Ay neren alıp otuyorsun ayo? Yaxşı al balo. Sen neren alıp otuyorsun? O yaxşı tayin olsun. O sisin näme o şappadın yiýenle ýadyr. Böyle. Yaxşı davay tayinmi sen. Mikrofon varla. Bir 2 4 5. 5 mantık geldik. Men tayin. Tav, motor. Yes motor. Başladık. Evi uçurumlar. Sizi soňky jaňda baraňyz bilen tüý sürügümden gutlaýar. Mektep bu üýtgüçlik zat. Mektepden köp zat alýam. Masal üçin men mektepden alym alym, bilim alym, terbiýe alym, halyp alym, öýdäki alym. Bardadaşym da. Umuman ýadyma düşýär. Akça köýnek, garaja balag sokup, diýdime ýetýän uzun galsuk takyp, özümden ulla kan papkany atyp, zordan gapyňdan ätlenmekdim. Dawjaka, bäşlik al tiýjen diýdiler. İkilikli öýe gelmek hiýjem diýdiler. Bu kim diýsem? İkinci ýaşaň diýdiler. İlkinci muallim gören mektep. Başlarına alada mektep ba diýip. Öwretdiler ilk harpy A diýip. İň gowy yer perifde za diýip günne bir manda gatnan mektep. Tanatdyk özümiz öktü, pes bolup, kimse düşman, kimi bilen dost bolup. Ýadymda klassa men birinji şef bolup, kiçik medeleler çödenlikdim. Yetsikli yetene da polma çişip, başka mektep girdi daşını üşüp. Ayura çıksalar eski dilleşip, kerimiz bir koça kaçan ne? İlkinci gedek kıydı çından kovur. Saçlarına daraf, çolka, tower. Öktü klataslan elle pul ver, suyu katın. Yazırptım mektebim. Okuwçy döwründe iň gowy keyip, partanyň üstüne ilin goýup, özüňi yumşadyk pasterle duýup, Yaxşı. İdine, durma. 45 min okuyup uran mektep. Ýadymda 23 fevralmada berdiler zora. Yo, berenden almaklyk o da bir soğa. Yatmayan kummak, paket, dolap. 8 martda erten mektep. Alayda ho. Doglan eseler dili duşurup, adam maşına 10 manattan üşürüp. Bermeýän maly. Ýoşa zapsy goýdy. Spisakli konvertimiz gowşuryp, toydan 50 manatlyk ýenmekdim. Vah. Sen meniň terbiýem, ekram edebim. Gorsagymda watan diýen bedenim. 11 ýyllar ömürlügem galardım. Eger ýene okutsadım mektebim. Çünki meniň iň bagtly günlerim okap bilim alan mektep ýyllarym. Boludaş, naýyn neme keptering al, keptering, yaxşı keptering. Bu niňe bu? Ay näme giýeň? Men keptering al diýdim. Keptere uçur gider da. Bu näme? Ay bir koyur tüyüzeste çorotska burayt ýetdi. Da bol uçur, şonu vur uçur. Alpyň indi. Uçur bol çaltyrak durmasa da. O ine de. Tutun, tut ana berden. Ana bar. Ey. Hoşlan mektep. Bol stop, näýär?